Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşiz. Ma'lum bolýaly 1-nji iýuny Türkmenistan dünýä jemgyçiligi bilen belelikde çağlary goramaň halkary uniweller. Ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň howludyna çağlaryň hukuklary baradaky konwensiýasyny tasdiklap, öz ýaşajyk raýatlar üçin amatly şertlerini üpçün etmekde ýokary jogapkärçiligini iş ýüzünde dünýä äşkär edýär. Şuň bu ajaýyp senäniň öňsüreýände hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Zayed bin Sultan Al Nahyan adynaky döwletler köşgüne bardy we şo ýerde bayramçylyk şäheretine gatnaşdy. Ir bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky döwletler köşgüne geldi. Çağalar olaryň rewaçlyk we sazyşly ösmegi baradaky hemme taraplaryň alada garaşsyz baqy bir tarap watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri turýan urdur. Bu siýasatda halkymyzyň gadymdan gelýän insanperwerlik görelgeleri hemde parasatly ruhy ahlak gymmatlyklary öz beýany tapýar. Sonra hormatly prezidentimiz döwletler köşgüniň kitapxana muzey toplamyna baryp gördi. Bu ýerde çağlaryň göz ýetimlik ýeňiltmäge, döwrewap bilim almaga mümkinçilik berýän köp sanly kitaplar çağlaryň ygtyýarynadyr. Sonra arkadaky serdarymyz döwletler köşgünini terbiýelenýän çağlar bilen söhbetdeş boldy. Arkadaky serdarymyz çağlaryň din jarşlary we boş wagtlaryny geçirişleri hemde okuwda gazanýan üstünlikleri hemde okuw ýylny nähili tamamlanyklar bilen gyzyklandy. Bagtyar nesiller özleriniň ýürek büýsünçlerini goşgy setirler bilen beýan etdiler. Arkadaky tamadan atyter tama paýhysyny taňajak serdarlatdymy. Ağlama gurjak, seni iýgarjak. Dikep täzejek, köýnek giderjek, ansaň bilecek, ýörap çalajak, gideriz baga, bizge zelenjek. Günden ýaýan adymyz, özgörüşler gowuş adymyz, Türkmen ruh bedew ýalbadymyz, diňe öňe barýas arkadaky Serdar bilen. Alnыңızda doğan, akgullar ali, taşıyarıp çıkan, akgullar ali, dağdan çağlap gelen, aksiyler ali, dünyana barası, arkadağını Serdar bilen. Çınnan oyup ataların dağını, buysançulan çıkıp paygas dağını, seyran edip dost doğunluk bağını, dünyana barası, arkadağını Serdar bilen. Arkadaky serdarymyz bagtyar çağlara özüniň minnetdarlygyny bildirip, olary geljekde de üstünlikleri arzu etdi. Arkadaky serdarymyzyň döredip berýän soňur mümkinçiliklerden peýdalanyp sportyň akly görnüşleri bilen meşgulanýar. Güýçli turganlaryň biri bolup ýetişýär. Arkadaky serdarymyzyň döredip berýän soňur mümkinçiliklerine de köp sag bolsun aýtýar. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, alyp barýan işleňiz elmede amrawaç bolsun. Hormatly prezidentimiz okuwçy türgeni okuwda hemde sport ýalamyny ýeňişleriniň köp bolmagyny arzu etdi.
Hormatly prezidentimiz, döwletler koşgumyzda ajaýyp geljeğimiz üçin ähli şertler döredilip berilýär. Hormatly prezidentimiz, biz siziň etýän tagallalaryňyzy her bir demizde ýatdýar. Şu ajaýyp pursatlarda döwletler koşguny uçurumlarynyň adyndan siziň anamyňyzy ödejekdigimizi sizi anandyrýar. Döwletler koşguny terbiýelenýän çağalaryň adyndan gahrman arkadağımyzy we arkadağı serdarmy size köp sag bolsunlar aýtýar. Başymyza tenasiz, dillerimize senasiz, bagtymyza güwäsiz arkadağly serdarymyz. Söhbetleşiň başynda hormatly prezidentimiz garaşsyz ýurdumyzda bilim ilgimiň hasy ösürmegine mühim ähmiýet berilýänini aýtdy. Mektebi tamamlayan uçurumları taýlap bilen hünärleri boýunça bilimlerini artdyrmagy giň şertler döredilýär. Şunun bilen baglykda arkadagy serdarymyz döwletler köşküniň uçurumlarynyň haýdy hünäri taýlap almak isleýänligi bilen gyzyklandy. Uçurumlar ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine bilimlerini dowam etjekdiklerini aýdyp, taýlap alan hünärlerini ele almakda ahlaklaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Arkadagy serdarymyz bagtyar nesilleri bilen söhbetleşiň barşynda mektep okuwçylarynyň tomuzky din jarş mögsümini çağalaryň nirede din jarmakçy bolýanlyklary bilen gyzyklandy. Tomuzky din jarşa çykan bagtyar nesiller ýurdumyzyň iň gözel künjeklerini gurulan çağalar din jarş tagaldyş merkezlerine din jarmaklygy arzu edýänliklerini aýtdylar. Arkadagy serdarymyz, biz tomuzky din jarşymyzy Gökderede geçirmek halaýarys. Ol ýerde biz üçin wagtymyzy şadlykly geçirmek üçin türlü şertler dörediler. Nahran prezidentimiz çağa kalmamızdan size sağ olsunuz aýtýar. Arkadagy serdarymyz, siziň janyňyz sağ, ömrüňiz uzak, elmidama işleriňiz rowaşlara weslensin. Arkadagy serdarymyz çağalara güldenip, olaryň gowy okumaklaryny we zähmeti söýmegini arzu etdi. Çağalar biziň geljegimizdir, durmuşymyzyň gülleridir. Şoň görä biz iň gowy zatlarymyzy olara bagşlaýar. Biz hemişe de şeýle bolar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Biz bagtyar çağalarymyzyň okumaklary, oňat din jarmaklary, okuýup başarnyklaryny, wekillerini açmaklary üçin geljekde de iýdigderli alady ders. Ýaş nesliň alymly bilimli, edebi kramly, berk bedenli, ruhvenent adamlar bolup ýetişmekleri üçin ähli şertleri döreder. Ýaş nesil döwletiň özleri barada alady edýänligini we gollawyny hemişe duýup ýaşar. Bu ýurda edilýän tagallalar gahrman arkadagymyzyň başyna başlan, hemde iýdigderli häsiýete eýe bolan köp ýyllyk giňerimli işleriň dowamydyr. Hormatly prezidentimiziň ajaýyp sowgatlaryny alan bagtyar çağalaryň haýyşlaryny nazara alyp, arkadagy serdarymyz ular bilen bilelikde ýadgarlyk surata düşdi. Soňra hormatly prezidentimiz çağalar üçin döredilen durmuş şertleri hemde okuw otaklary bilen tanışdy we olaryň injamlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Ýurdumyzda çağalaryň täze bilimleri özleşdirmegi, göz ýetimlerini giňeltmegi, öz okuýup başarnyklaryny görkezmegi, dörejilik, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagy, hünär öwrenmekler üçin giň mümkinçilikler gözeňletdirli. Hormatly prezidentimiz döwletler köşküniň ulanmagy berilenine inçe mil geçenligini belledi. Häzirki wagtda bu deska has köýnelşipdir. Köşkde ýerleşýän binalar rejeleş işleriniň geçirilmegini talap edýär. Bir ýakyn geljekde döwletler köşküni has döwrewap ýagdaýa getirmegi maksat edýär. Bu ýerde ýerleşýän ähli otaglarda awatlaş işlerini geçirip, häzirki zaman injamlar bilen üpsün eder. Ýaşlarymyzyň oňat din jalyp, bilimlerini artdyrmaklar üçin ähli şertler döreder diýip, arkadagy serdarymyz degişi ol başlara anyk tawşyklar berdi. Munyň özi ýurdumyzyň alyp barýan döwlet siýasatynyň durmuş ogurlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Bu siýasat türkmen halkynyň köp asarlyk ansanperwerlik gymmatlyklaryna, şeýlekem ähmiýetini ýitirmeýän umum adamda taglimatlaryna esaslanyp, hemmeler üçin diň mümkinçilikli jemgyýeti kemale getirmäge gönükdirilenler. Maksady garaşsyz bitirip Türkmenistany söýüň dolu manasyna arzularyň hasyl bolýan hemde bagtyar çağalaryň ýurdu diýip atlandyrmak bolar. Bagtyar nesilleriň şadýan gülküleri munyň aýdyň subutnamasydyr. Arkada
Şugün Türkmenistan prezidenti yurdumdan yaralı işlerinin belen serkirde baştı. Serdar Berdimuhamedov Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu 2022-nji ýylyň 5 aýyna yaralı işleriniň edaralarynyň alyp baran işleriniň jemlerine garaly. Garaşy döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmek, harby we hukuk goýaky edaralaryň maddi enjamyny biniýadyny puturlandyrmak, olaryň işini kemilleşdirmek boýunça ilkinji nowatdaky wezipeler kesýetlendi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şuň biz Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralaryna şu ýylyň 5 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Şeýlem garaşda döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmäge, harby we hukuk goragy edaralaryň maddi enjamyny biniýadyny berkitmäge, hem de olaryň işini hasda kämilleşdirmäge degişli meseleleriň bir näçesini ara maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkirde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Günnogdyýew şu ýylyň geçen 5 aýyna ýurdumyzda durnuklygy, kanunçylygy hem de düzgün tertibi saklamak boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumynyň goran şukybyny berkitmäge, eskerleriň we serkerdelerin gulluk etmegi we ýaşaş durmuş üçin degişli şertler döretmäge gönükdirilen harby özgertmeleriň barşy hatabatyň esasy meselesi boldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, üstünlikli durmuşa geçirilen goran şäheriyetli harby doktrinanyň Türkmenistanyň paragat we asuda durmuşyň ygtybarly kepili bolup durýanyny bellidi. Şunun bilen baglanykda milli goşuny munun meýlekde teň taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmak, hünärmenler bilen üpçünçi güýçlendirmek, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek, ileri türýän ugurlaryň hataryny kepiyetlenildi. Ýetatyna ordaş okuw mekdepleriniň ýaş harby talipleriniň hemde harby gulluk geçen eskerleriň arasynda watançylyk terbiýeçilik işlerini guramagyň mümkindigine ünslerildi. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda ýaragly güýçleriň hatarlarynyň ähtiýaçyga goý bermek we Türkmenistanyň raýatlarynyň ýalky çağış mögsüm boýunça amala aşyrýan işleriň degişli derejede hem de kanunçylyga laýyklykda geçirilişini bir gözegçilikde saklamalygyny belläp, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna, Gorumlyk ministrine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň 31 ýyllyk bayramy münasibeti geçiriljek dabraly harby ýürüýüşi häzirden başlap taýýarlyk görülip başlanmalydygyna ünsçekdi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Baş prokuror Attaýew söz berdi. Baş prokuror şu ýylyň geçen 5 aýyna ýurdumyzda sanyl gomba urunuşdyrmak, ýöňde barys tejribeni ulanmak boýunça garamagynaky düzümleriň alyp barýan anyk işlerini kämilleşdirmek maksady bilen durmuşa geçirilen hereke diýen kanunçylyň bir jaýdyrşyna gözegçilik etmek babatda ýerine getirilen işler hem de hormatly prezidentimiziň ozul beren şol sanyna işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça tawşyklaryň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, demokratik, hukuk we dünýägi döwletiň üstünlerini berkitmekde, adalatlygy hem de asudalygy üpçün etmekde prokuratura edaralaryna möhüm ornuň degişdigini aýtdy. Şundan ugralanyp prokuratura işgärleri Türkmenistanyň kanunlaryň we gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň takyk hem de hemmeleri degişlilikde ýerine getirişi babatda gözegçiligi amala aşyrmalydylar diýip döwlet başlarymyz bu babatda baş prokurora degişli tawşyklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. İçeri işler ministri Hydyrow söz berdi. Minister 2022-nji ýylyň başyndan bäri düzgün bozulmalaryň öňüni almak hem de ýurdumyzyň ýerli günjeklerini ýanyň howpsuzlygynyň talaplaryny berja etmek boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýlekem içeri işler ministri paýtagtymyzda we vilayetlarda ulug akymlaryny düzgünleşdirmek, ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmek boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, içeri işler edaralarynyň öňüne jinaýatçylyklaryň we administrativ hukuk düzgün bozulmalaryň öňüni almak boýunça çäreleri amala aşyrmak, şeýlekem jemgyýetçilik tertibini goramak ýaly jogapkärlik wezipeleriň durýanyny belledi. Tomat pasy döwründe möhümligi aýratyn artýan ýanyna garşy howpsuzlygy üpçün etmek baradaky meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyna aýratyn ünslerli. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Öňde goýulan wezipeleri dogry ýerine getirmek üçin has netijeli usullary hem de öňde barys tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini ulanmalydygyny, sanyl gomy ornaşdyrmalydygyny, şoňa laýyklykda bolsa içeri işler ministrliginiň işgärleriniň hünär derejesini iýilikleri ýokarlandyrmalydygyny belläp, ministre bir näçe anyk görkezmeler berdi.
Soňra hormat prezidentimiz ýokary kadiýetiň başlygy Usyny Peýsowa söz berdi. Ýokary kadiýetiň başlygy şu ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hormat prezidentimiziň adalatlyk hemde kadiýet öýrümçiligi ýürelgelerini kämilleşdirmek, işgärler dönüpçülçüligi berkitmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine getirmek maksady bilen görülen toplumlaryň çäreleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, hukuk taýdan düzgünleşdirmegiň ähli gurlaryny özüne jemleýän döwlet goraglygynyň netijeli guraly hökümine, milli kadiýet gowamyna uly ornuň berilýänini aýtdy. Kadiýet idaralarynyň ilertülýän wezipeleri, kanunçylygy, adalatlygy hemde düzgün tertibi üçin etmekden, hukuk düzgün bozulmalaryna getiren sebäpleri we şertleri aradan aýrmakdan ibaretdir diýip, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly bu babatda birnäçe anyk tapşyklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz Milli Howpsuzlyk ministri Anna Ýawa söz berdi. Minister 2020-nji ýylyň 5 aýyna geçirilen işleriň netijeleri, mukaddes garaşdyrmadan galanlaryny goramak, watanymyzyň durnukly ýetişini üçin etmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny, jemgyýetde alalaşygy, halkymyzyň bagtyarlygyny artdyrmak boýunça görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, ministerligiň öňüne esasan ýurdumyzy geljekde de depkinli ötürmek üçin oňoýly jemgyýetçilik syýasy ýagdaýyň kemale getirilmegi, döwrüň wekimlerine hemde howplaryna garşy durmak ýaly wezipeleriň durýanyny bellädi. Şol wezipeleri üstünlükli çözmek üçin ýazgı zaman alamlaryndan, innovasion tehnologiýalardan oňat baş çykarýan işgärleriň hüner derejesini ýokarlanmak zerurdur. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly döwlet serket gullugynyň başlygy Nuri Ýawa söz berdi. Döwlet serket gullugynyň başlygy ýol başga diýen düzümlerini işleriň ýagdaýy hemde şu ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda watanymyzyň mukaddes sergetleriniň goragynaky serget goşunlarynyň gullukçylarynyň düzgün tertibini, tegeşen we insanperwer taýýarlygyny güýçlendirmek maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, sergetçileriň öz borçlaryny bir kemsiz ýerine getirip, giýje günni gury ýerde hemde deňizde sergetdeş döwletleriň ählisi bilen dostlyk we hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny saklaýan hemde işin gösterýän watanymyzyň döwlet sergetleriniň illegirilmesizligini üpçün etmeliliklerini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Adalet ministri Taganowa söz berdi. Adalet ministri ýylyň başyndan bäri täze kanunlaryň tasdiklamaları babatda teklipler taýýarlamak hemde öňde barjy daşary ýurt tejribesi we dünýäniň hukuk ulanşy işinde hereket edýän kadalar gözüňde tutulyp kämilleşdirilýän milli kanunçylyk bünýadyny mundan meýlekde hemme taraplaryndan ösürmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmegiň ýakyn we uzak meňzetden geljegini ýetlenilen maksatlary üstünlükli ýerine getirmegiň ygtybarly bünýady bolmagyna gönükdirilen gadyraşdyrjy hukuk namalary döwrüň tarapyna laýyk işläp taýýarlamakda mühim ugurlary giňişleýin öwrenmegiň wajypdygyna üns çekdi. Hormatly prezidentimiz amala aşyrýan toplumlaryň hukuk özgörtmeleriniň ähmiýeti barada aýdyp, onuň baş wezipeleriniň biriniň umumy kabul edilen halkara kadrlaryny we ölçeglerini milli kanunçylyga laýyk getirmekden ibaretdigini belledi we burada degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýewa söz berdi. Gümrük gullugynyň ýol başçysy şu ýylyň 5 aýyna gullugyň işini kämilleşdirmek boýunça görülen ýerlikderli çäreler, gümrükhanalerde geçirilýän işler hemde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan usul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, Ýewraziýa ikliminde üstsaşyr ulug geçirgeleriniň mühim çatyry hökümine Türkmenistanyň eýilýän geostrategik ornunyň barha artýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz haritlaryň we ulug ferişdeleriniň ýurdumyzyň gümrük serhetleri arkaly geçirmek düzgünleriniň bir jaýdyryşyny hem işe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gullugyň ýol başlygyna degişli amallaryň halkara ölçegleriniň taraplaryna laýyk geçirilişine hemde ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanýyna gödäwçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagar Aýewa söz berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň ýol başly, gullugyň işlerini has netijeli guramak maksady bilen 2020-nji ýylyň 5 aýyna görülen toplumlaryň çäreler hemde hormatly prezidentimiziň usul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, ähli ýaraglyk güýçleriň düzümlerine bolşýaly, bu gullugyň işine de täsil usullary we sany ulganlary işiň ornaşdyrmalydygyny, bu ulganda daşary ýurtlaryň oňun tejribesini ulanmalydygyny belledi. Hormatly prezidentimiz öňde durýan ilertülýän wezipeleri kesgitlep, gullugyň işinde migrasiýa meseleleri babatda Türkmenistanyň halkara borçnamalaryna puto eýermegini, işgärler bilen üpçünçüligi ilkinji nowatda üns bermegi tapşyrdy. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisine gatnaşyra dönüp şeýle diýdi.
Hormatly Dowlat Howpsuzlyk Geňişiniň agzalary, biz garaşly dowlatymyzyň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna berk eýerip, dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoş niýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Şoňa görä de biziň şu maksatlary esaslanyp kabul eden harby doktrinamyz hem gorun siýasetine ýedir. Biz gorun siýasetli harby doktrinamyzyň talaplarına laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralaryň düzümini mundan beýlek hem ýygyderli kämilleşdirer. Ýurdumyzyň goranma ukybyny hassa berkider. Watan gorawçylarynyň we olaryň maşgala agdalarynyň ýaşaş durmuş, gulluk we iş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak goýunça hem ul işler durmuşa geçirmegi dowam eder. Hormatly Dowlat Howpsuzlyk Geňişiniň agzalary, şunuň bilen Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňişiniň mejlisini geçirip oturýar. Men size bir can saglyk, rowaçlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama uğrunda alyp barýan jogapkärlik gullugyňyzda ul üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Indi bolsa hurmat prezidentiň garaşy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň bagtyar çağlaryny hemde halkyny iwreni gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkym, berkarar dowlatymyzyň bagtyar körpeleri, sizi tutuş dünýä bileleşigi bilen birlikde garaşy hemişelik beýtarap Türkmenistan dowlatymyzy güneşli Tomuz pasynyň ilkinji gününe giňden bellenilýän çağlary goramagyň halkary güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu halkara bayramynyň şanyny geçirilýän aýdym sada dawralan dürüjülük sergilerde beýteşikleriniň şadyan we gyzykly çähereleriň watanymyzyň röwşeni ertirleriniň dowamy bolan mehriban körpelemediň tutuş halkymyzyň kalbyna garaşyl diýarmyza gadanlan üstünlikleri çäksiz buýsonç döretçekdigine berkinilýän. Çağlaryň bagtyarlygy watanymyzyň buýsonçydyr. Biziň amalaşyrýan her bir işimiz, belen tutumlarymyz köňüllümizden goňjy bolan şadyan çağlamyzyň bagtly geljegine gönükdirlendir. Şoňa görä halkyň arkadagy zamanatyna asyrly däwimde eýerilip, çağlary goramagyň halkary güni münasibetli tutuş ýurdumyz bayramçylyk dawralaryna goşarýar. Bagtyar nesillemeden şadlyk şowkuny, şadyan gülük sesleri, garaşdylygymyzy hemişelik beýtaraplygymyzy we bagtyarlymyzy, parahatçylyk söýjüligimizi hemde dostlygymyzy wasp edýän joşgunda aýdym sadary belentden ýangynaýar. Bagtyar çağlaryň mekany bolan edýdi watanymyzda ajaýyp göýekleri jürgesinäki, owadaty dünýä dolan awada milli tähatçylyk bolanyňky, vilayetlerdeäki çağlary din jarşy we sagaldyş merkezlerine, çağlaryň we yetkinjekleň Tomuzky din jarşy möhümine badalyga berilýär. Bu ajaýyp halkara bayramçylygynyň berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýokary dürüjlük ruhuny dawarlandyrýan wakalary mehriban körpelemizde edýdi watanymyza beýik buýsonjy terbiýelýär. Munyň öde geljegimiz bolan ýaş nesillemeden döwrewap terbiýe hemde bilim almaklaryna, wagtlaryny gyzykly şadyan geçirmeklerine, oňat din jalmaklaryna gönükdirilen döwlet siýasatymyzyň netijeli durmuşa geçirilýäniň aýdyň subutnamasy. Edýdi watandaşlarym, her bir ýurduň bagtyarlygy, awadançylygy, ösüp gelýän ýaş nesil hakdaky aladalardan göz başalýar. Şu nukta-i nazardan berkarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy, Türkmenistan 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmeň milli maksatnamasyny kesýetilen wezifelere laýyklykda sagdyn zähmet söýür, watançy nesilleri terbiýelep ýetişdirmek, erki döwürden çağlary terbiýelemek, okutmak, olaryň beden we ruhy saglygyny berkitmek, şahsy başarylaryny ösdürip ýetişdirmek üçin bilim edaralarynyň işi döwrüň talaplaryna laýyk has kämilleşdirilir. Dünýä ölçeglerini doly laýyk gelýän ähli amatlyklary bolan çağlar baglarynyň we orta mektepleriň guruluşlary dowam ettirilir. Raýatlaryň aýratynama çağlaryň durmuş goruglygyny üpçün etmek jemgyýetimizi hemde döwletimizi hemme taraplaýyn sağlaşykly ösdürmekde öňe sürýän esasy wezipelemizdir. Şoňa görä maşgalany gullanmagyň, enäniň we çağanyň saglygyny goramagyň we uglary kanunçylyk taýdan üpçün etmegiň ýygydarly kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berýär.
Ansan pergörlük, golluğu mätäje himayet bermek ýaly milli ýürelgimizde ýermek bilen Gurbanyly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäje şaglary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznaty tarapyndan ATN-siniň ýa-da olaň orny tutýan adamlaryň howunarlygyndan galan şaglaryň we ýetginjeklerini aýratyny alada bilen gurşulyp alınmagy, olaň hemme tarapaýyna sadaşykly ösmegi, jemgyýetimiziň durmuşyna munasyp we dogry meçhurde gatnaşmak üçin uňoýly şertlerini dürdülmegi uruna alınıp barlayan işler çağlamyzyň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmäge, kemil şahsiýetler hökmüne kemale gelmegine gönükdirlendir. Mehriban halkym, Biziň döwletimizde Birleşen Milletler Guramasynyň zenanlyň eneliň we çağalan hukuklaryny goramaga gönükdirilen üren möhüm resmi namalarynyň tutuş toplumuna goşuldy. Bu urda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülişlerinden çağalary idarasy bolan çağalar gaznaty bilen işin gatnaşyklary alyp barýas. Hemde bilelikdäki maksatnamalary, strategiýalary we meýilnamalary üstünlikli amala aşyrýas. Çağlaryň we eneliň hukuklaryny goramak maksady bilen milli kanunçylygymyzy döwür waplaşdyrmakda hemde halkara hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmekde Türkmenistanyň milli giňeşiniň halk maslahaty hemde mejlis tarapyndan maksatnamalaryny işleri durmuşa geçirilýär. Munyň özi biziň diňe milli behwitlemede däl, eýsem dünýä bileleşiginiň behwitlerini we ähli parahatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň maksatlaryna dogry laýyk gelýän giň halkara hyzmatdaşlygyny alyp barýanlygymy görkezýär. Mehriban halkym, berkarar döwletimiziň bagtyar körpeleri, size çağlary goramagyň halkara güni bilen ýene de bir gedek tüý süreklemekdeýän. Size berk jan saglyk uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş. Edýedi watanymyzyň gülle ösmegi uruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Braziliya Federativ Respublikasynyň prezidenti Jair Bolsonaro ýurdun Pernambuco ştatynda güýçli ýağışlar sebäpli emele gelen suw joşgunlarynyň süýüşgünden köp sany adam pedalaryna şikayet ýetmeleri hemde uly meşhurly goýrançylyklara getiren sebäpli gynançyny berdi. Döwlet başçymyzy şu agyr pursatda Gurban Gurundyň dogany garnaşlaryny we ýakynlaryna ýürekden gynanjyny hemde medet berje sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tiýiz wagtda saglamaklar bardaky dileglerini aýtdy. Gepleşmede dowam edýäs. Häzirde Türkmenistanyň milli giňeşiniň halk maslahatyna başlygy Gurbanyly Berdimuhammedowyň adyna gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Türkmenistanyň anyny merhum prezident Şeyh Halifa bin Zayed Al Nahyanyň belli günüň sadakatynyň geçirilen üçin tüý sürekden hoşallyk bildirýäs. Siziň Türkmenistanyň müftisi bilen bilelikde bu şäherlere gatnaşmaňyzy tüý sürekden hoşallygy münasipdir. Size tüý sürekden hormat goýanymyz bardaky anandyrmalamy hemde berkjan saglyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk we rowaşlyk bardaky iň gowy arzulamy kabul etmeňizi haýyş edýän Mansur bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikläriniň premier ministriniň ornmasary, prezidentlik işleri boýunça ministri. Şun Türkmenistanyň milli giňeşiniň halk maslahatyna başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanyly Berdimuhammedow döwlet başçylygynda taşra boýunça Daşow vilayatyna iş saparyny amalga aşyrdy. Gahrman arkadagymyz ýakynda Daşow şäheriniň merkezinde hormatly prezident bilen gatnaşmagyny açylyp ulanmaga berilen Golayet köpürli hastahanasynda bolup, bu ýerde halkymyzyň aýratynam ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygyny goramak, keselliň uňalmak boýunça edilýän tagalarlar bilen tanışdy we welaýatyň owa hojulugyny mundan belägem ösürmek bilen baglanyşykly meselelere başlanan iş maslahatyny geçirdi. Milli lukmançyk ulgamny ösürmek Türkmenistanyň işin durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň esasy ugrlarynyň biri bolup durýar. Şonda adamlaryň saglygyny goramak, olaryň durmuş üçinçiligini pogtlandyrmak meselelerine aýratyn orun degişidir. Gurbanyly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasyny esaslandyrjy Türkmenistanyň milli giňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy Haja arkadagymyz ýer bilen Daşow şäheriniň merkezinde ýerleşýän
köpügürlü hassakana gelip, onun bölümlerini döredilen şertler, aýratynda bu ýerde bezerge gelýän çağalaryň saglyk ýagdaýlaryny tanışdy. Mälim bolşýaly, bu Lukmançyk merkezi şu ýylyň 27-nji maýynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berildi. Tebitde deňi taý bolmadyk bu täze Lukmançyk merkeziniň dünýäniň öňdebarjy öňüm öndürjileriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary we Lukmançyk teňkeler bilen doly üpçün edilenligini bellemeli. Bu ýerde gahryman arkadagymyz operasiýa taýýarlygynyň çäklerini bezerge gelýän çağalaryň saglyk ýagdaýy we ýola goýulan Lukmançyk hyzmatlary we onuň netijeleri bilen tanışdy. Salam. Salam aleyk arkadaşımız. Men de şöyle layıkını yaşayıcısı Gülbahar Ataýewa. Hemen otur. Bilinşýäli, bir ýerde bezerge alýan çağalara ýokary derejeli Lukmançyk hyzmatlaryny etmek üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Bölümiň enjamlaşdyryşy häzirki zamanyň ýokary talaplaryna we halkara öňlerine doly laýyk gelýär. Bu ýerde Lukman arkadagymyz çağalaryň doly derejeli bezerge almagy, olaryň degişli operasiýalara taýýarlanmagy bilen baglanyşyk meseleleriň iýligderli gözegçilikde saklanjakdygyny we çağalaryň sagalyp diň duşlary bilen şahatlykly ýaşama orunyna zerur bolan ähli gollawlaryň beriljekdigini aýtdy. Bu ýerde bezerge alýan oglanjyk öz şatlygyny mehriban watanymyzy wasp edýän we ýurdumyza alınıp balyan asyrly işlere hoşallygyň nişany bolan goşky setirleri bilen beýan etdi. Üstünlükten emediye, taşını emediye, dünya derdin emediye, mamalar, neli. Adır sanın Türkmenim, elmet aya, kalırsızlık adımı yolu kurtarla parya. Büyük etip veren atalık aladalarımız için ene yüreğimden köp sağ olsun aydınız. Canınız sağ, ömrünüz uzak, işlerinizde üstünlüklerine vadallığını arzu edin. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzda halkymyzyň şol sanyna ödüp gelýän ýaş nesilleriň saglygyny goramak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini berkitmek ugrunda toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny aýdyp, oglanjygyň tiz sagalmagyna arzu etdi. Soňra Lukman arkadagymyz hassakanyň otoglarynyň ýene-de birine baryp, bu ýerde bezerge alýan çağalaryň saglyk ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Salam, Mehriban arkadagym. Men de şu vilayetin yaşaýçysy Azat Eskenderova. Bizim çağlarymyzyň saglygy üçin bir näçe mümkinçilikler döredip, çağlarymyzyň aladasyny ýetýän üçin bize ene ýüregimden köp sağ bolsun aýdýar. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýa tutumly işleriňiz elmydama rowaj alsyn. Halk vatan bir canı can, dünya doya şoklaşak, alkısız arkadaş, alkısız emek var. Biz şadiyen çağlar, biz bahtiyar çağlar. Parmaklıdır dövrümüz, coşkuludur gönlümüz. Ay, tuğulama. Mehriban arkadagymyz jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerlerini berkitmek ugrunda toplumlaryň işleriň alınıp barýanyny, saglyk goraşlygyny, virus çäreleriň geçirilmegine döwlet derejesinde gollaw berilýänini aýtdy we bu işleriň iýligderli dowam etjekdigini aýratyn belledi. Çünki ýurdumyzyň saglyk goraşlygyna alınıp barýan giňgeremli işler Türkmenistanyň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýilip kesgitlenen adamyň saglygy hemde awadançygy baradaky ähli taraplaryň aladanyň ýene-de bir aýdyň ýüze çykmasdyr. Gahryman arkadagymyz howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň degişli ýardamyň beriljekdigini aýdyp, gyýjagada tiz sagalmagyny arzu etdi. Soňra mehriban arkadagymyz hassakanyň otoglarynyň ýene-de birine baryp gördi. Salam, näme? Men de şu vilayetin yaşaýçysy Mehriban arkadaşymyz. Şeýle çağaçyklarymyzda köp aladasyny için köp sağ bolun. Mehriban arkadaşym, siziň janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun. Mehriban arkadaşym. Hani gelýän boğum? Salamat arkadaş, size bir koşku çıkayım. Aýtsana. Bol. Mamalar böyle, yatağlar emetek, diğer kıvaş böyle. Aktiyat ya, tağlar emetek, akançana seratyan, mamalar böyle. Tuğulama. Hormatly arkadagymyz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda çağalaryň sazyşly öýçüni ýola goýmak hemde saglygyny goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan iýligderli arada edilýänini belledi.
Bu ýurda alınıp balyan işlerin netijeli häzete eýe bolmak üçin dünýäniň kämil enjamlary we lukmançyk ilminiň häzirki zaman kazananlary bilen enjamlaşdyrylan döwrewap hassakanalarda insan saglygyny berkitmek, kesellerin öňüni almak we ýokary hilli bejerişi ýola goýmak üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Munyň özi ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ilerki ýanyglarynyň biri bolup durýar. Gahrman arkadagymyz hassahanada bejergelýän çağılary we olaryň ina atalaryna saglyk bilen baglanyşyk meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanlygyny, munyň üçin bolsa ähli zerur şertleriň düredilenligini belläp, çağılaryň tiz wagtda sagalmaklaryny arzu etdi. Aradan göreme. Meda oğlu Lokman'dan tuğulum yoktu. Amazanlar oğa derdirmanlarım var. Şeyle mümkünçülükler döretiplerden mehribanlıkta. Ene yüreğimden köp sağ olsun aytayım. Begencimizin, güzenzimizin çäri yok mehribanlıkta. Ne kadar edekmen bu oğlu. Soğan ben iyilerden var. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow hassahanyň enjamlaşdyryşy, onuň otoglarynyň awadançyk derejesi bilen gyzyklandy. Lukmanlar hassahanyň bölümleriniň ýerleşdiriş aýratynlyklary, birde ornaşdyrylan enjamlar hemde hassahanyň binagarlyk ugullary barada gurrun berdiler. Lukman arkadagymyz birde ýurdumyzyň saglyk goraş we derman tenagat ministriniň ornmasary Germanowyň hemde Daşoğul vilayet Köpügürlük hassahanasynyň baş lukmany Gurbanowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onuň barşynda hassahanyň baş lukmany bölümleriň iş tertibi, lukmanlaryň hüner derejesiniň kämilleşdirilişi hemde sanyl gomy işin gurulmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada gurrun berdi. Lukman arkadagymyz hassahanyň enjamlaşdyryş derejesiniň ýokary halkary ünlerine dolu laýyk gelýänini belläp, baş lukman bilen hassahanyň ähli hünärmenlerini, aýratynda lukmanlary hüner synagynyň geçirmek işlerini ýola goýmak meseleleri boýunça pikir alşdy. Bu babatda oňa degişli maslahatlaryny berdi. Munyň özi täze hassahanyň işini ýokary derejede dolandyrmakda aýratyn ähmetli bolar. Şeýlegem hormatly arkadagymda bir ýerde taglyk goraş we derman tenagat ministriniň ornmasary bilen bolan gurrundaşlykda täze gurulan hassahanada halkymyza lukmançyk hyzmatlaryny ýola goýmagyň gurulşyny dolandyrmak meselelerine möhüm üns berdi. Gahrman arkadagymyz bu işlere täzeçil garaýşlaryň zerurdugyny belläp, ähli düzümleriň bolşýaly taglyk goraş idaralarynyň durmuş şulgamyny kämilleşdirmegiň häzirki döwrüň möhüm meselesi bolup durýanyny aýtdy. Lukman arkadagymyň belleşýäli hassahanyň işi gurunalanyny bazyr ykdysadyetiniň düzgünlerinden ugralmaly. Hojalyk gazaplaşygy we büdjet serişleri boýunça tatanalan serişleriň rejeli we maksady laýyk ulanmagyna bir gözükçük etmeli. Bu sebäpde Aral deňiziniň guramagy bilen emeli gelýän yaramaz täsirleriň aýratynda çağa keselleriniň öňüni almak, anyklamak we bejermek boýunça zerur işler geçirilmeliler. Hormatly arkadagymyz bular barada aýtmak bilen taglyk goraşyň bejer şugurlary boýunça degişli jemgyýetler döretmegiň zerurdugyny belledi. Munyň özi lukmançygy ösdürmek meseleleri boýunça pikir alşmakda, taglyk goraşlygymyny sanyl gomy işin gornaşdyrmakda, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmekde we dünýäniň ýeri lukmançyk merkezleri bilen teziri başmakda aýratyn ähmetli bolar. Bu bolsa milli lukmançyk ulgamynyň ösüşiň täze derejesine çykmagyny şertlendirer diýip Lukman arkadagymda aýtdy. Bu babatda bir näçe maslahatlaryny we nesihatlaryny berdi. Soňra Gahrman arkadagymyz milli lukmançyk ulgamynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmekde üstünlikleri arzu edip, bu ýerden Daşoğulyň Uwaba Gyjylyk institutyna tarap ugrady. Hormatly arkadagymyz Daşoğul şäherindäki Uwaba Gyjylyk institutyna gelip, bu ýerde vilayetin Gobada etrawyna 40 ýyldan urak wagt bäri kärinçlik usulyny işleýän Ussat Daýhan, Tezebay Ataýew bilen gurrundaş boldy. Mehriban arkadagymyz kärinçi Daýhanyň iş şertleri, maşgala ýagdaýy bilen gyzyklandy. Ussat kärinçiniň belleşýäli, onuň ata babasy daýhançylyk bilen meşgullanypdyr. Rehmetýär Daýhanyň 3 ogly, bir gyzy bar. Olaryň hemmesi daýhançylyk bilen meşgullanýar. Bir maşgalanyň 3,5 ming hektar kärini ýeri bolup, olar kärini ýerlerine buğdoy, gowaçy we mekkejegin ösürip ýetişdirýärler. Daýhanyň belleşýäli häzirki döwürde ýerden bol hasyl almak, ekinleriň dürli görnüşlerini ösürip ýetişdirmek uğruna rehmet çekýän daýhanlar üçin döwlet tarapyndan ähli zerur gollaglar berilýär. Daýhançylygyň ösürmegi oňa işiň täze usullarynyň, häzirki zaman tejribeleriniň ornaşdyrylmagy bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şeýlelikde ýurdumyzda topragy ihlas edip, ýöne öndürmek bilen meşgullanýan daýhanlar, kärinçiler we hyzmatçylar üçin ýokary derejeli şertler döredilýär.
bolsa yurdumyzda azyk bolşunyň berkidilmeginde, halkymyzyň ter gök bakça we miwe önümleri bilen üpçün edilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Käreniçi daýhan öýdi bilen duşup pikir alşanlyk üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden hoşarlyk bildirip, ekrançylykda mikro dökünleriň ulanmagynyň, onuň bolsa topragyň arassalanmagyna, hasyllygyň ýokarlanmagyna täsiri, şeýlegem togamçylyk işini ilmi taýsa kämilleşdirmegiň ähmiýeti barada gurrun berdi. Hormatly arkadagymyz, häzirki döwürde döwlet başlarymyzyň tapşyrygy boýunça ýurdumyzda goşçulugy ösdürmek meselelerine derur üns berilýändigini, şunda puwdagyň iň binýadyň döredilmegine täsir usuly çemilişilýändigini aýtdy. Alim arkadagymyz daýhanyň tutuş halkymyz ýurdumyz üçin beýikli iş edýändigini aýdyp, käreniçiligiň mundan meýlekde ösdürmek ornuna derur tagallarlaryň edilýändigini bellädi. Şeýlekem mehriban arkadagymyz döwlet başlarymyzyň tapşyrygy boýunça öndürilen önümleri merkezleşdirilen usuly kabul etmek bilen baglanyşly meseleleri öwrenmek, ekrançyk meýdanlarynyň tubulenip üçinçigini gowlandyrmak ornuna degişli işleriň alınıp barýanlygy barada gurrun berdi we daýhana alyp barýan asylly işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra alim arkadagymyz institutda bilim alýan talip ýaşlar bilen duşdy. Şoň bilen duşan ören saat. Enge saat bilen duşun uly meselesi hormatly prezidentiň ýaşa barada haladasy. Amman bunun merak ýaşlaryň siýasatyny döwratlaşdyrmak. Bizden öz tarapymyzdan size makul olan hem qada kanunlary hem işläp çykarmak uly şonýalyk soralar bar. Alim arkadagymyz institutun mugallimler we talipleri bilen owagyjyk ilmini mundan meýlekde ösdürmegiň we okutmagyň täze usullaryny bilim ulgamna sany ulgamy ornaşdyrmagyň, şeýlekem OECD toplamynyň ähli ullary boýunça zerur bolan ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagyň meseleleri boýunça pikir alşdy. Häzirki döwürde ilmi ösdürmekde ykdysadyň ähli puwdaklaryna, ilmi barlyklaryň netijeligini ýokalandyrmak, sanly ulgamy ornaşdyrmak, ilmi barlyk edaralarynyň, ýokary okuw mekdepleriniň alimlarynyň mümkinçiliklerini ulanmak wajyp wezipeler hökümine ketgilendi. Şoň bilen baglykda milli bilim ulgamyny dünýäniň gösen ýurtlarynyň derejesine çykarmagy gönükdirilen özgertmelere laýyklykda ilimli bilimli, ýöňde baş tehnologiýalardan gow baş çykarýan ýaş nesli terbiyelemek boýunça giňmeçerli işler durmuşa geçirilýär. Alim arkadagymyz institutun talip ýaşlarynyň we mugallimleriň ýokary okuw mektebine döredilen şertler, okutmagyň täsir usullarynyň ornaşdyrylyşy, institutda amaly sapaklaryň tejribe bilen utgaşdyrylyşy baradaky çykyşlaryny dinledi. Men Türkmen Owa Hojalyk Institutunyň agronomçylyk fakultetiniň agrokimiýa we toprak öwrenişgünäriň 4-nji ýyl talaby Ağa Ispakow. Mehriban arkadaşlar, ine bugünkü gün siz öýdüňizden gymmat wagtyňyzy sarp edip, boynu 361 ýyl toprakly Daşowy welaýatynda ýerleşen Türkmen Owa Hojalyk Institutunda umum okuw sapy geçmeňiz biz talip ýaşary, şeýle-de professor muallimamyzyň başyny göwe ýetirdi. Edil arkadaşlar, siz ýaňy ýakynda jöwher paýhadyňyzda sazalyp çykan ömrüň many saat kitabymyz biz talip ýaşary berilmegi, bir de geljekde şamşa bolup durýar. Mehriban arkadaşlar, bu kitap diňe Türkmen halkyna da eýtim dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan hem goldanyp gelýär. Edil arkadaşlar, sizin bu eseriňizde garaşly Baky tarap Türkmenistan döwletimiziň geljegi, şu güni şeýle-de tarihden gelýän däpde suwlary aýdyn beýan edilýär. Siz her bir çykyşyňyzda biz geljegi, mydama geçmişe daýan gurmaldyr diýen sözleňizden uğralyp, biz talip ýaşar hem geljekde hünärmede el alamyzdan soň ýurdumyzda suw tökşitleýiji guralary, ýani damjalayyn hemde ýagşadyrjy guralary ulanyp ýurdumyzda suwy has hem rejel peýdalanmak boýunça işler alyp barjakdyňyzy Andreas Mehriban. Sizin we şeýle-de arkadaş serdarymyzdan diýilek etdi. Ýurda ähmiýetli tutýan tutulmuşlar elmi dam rowaj alma talip ýoluna arzu etdi Mehriban arkadaşlar. Gahrman arkadagymyz ýaşlaryň hemişe ilim bilimi, pekim paýgata, şöhraty pederlerimiň asylly ýüreglerine bolan gyzyklanmalarynyň ýokary bolmalydygyny, ilimiň, bilimiň ansany bilindi götürýändigini aýdyp, bugra wepaly ýaşlaryň köp bolmagyny arzu etdi. Soňra edilen çykyşlarda talipler ýurdumyzda milli bilim ulgamyny hemme tarapdan ösdürmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini, alman gazananlaryny we sanyl ulgamy ornaşdyrmak boýunça döwlet derejesine edilýän tagallarlaryň aýdyň netijesi bolup durýanyny bellädiler. Men Türkmen Owa Hojalyk Institutunyň 4-nji ýyl talaby Oguljaran Hudaýnazarowa. Edil arkadaşymyz bugünkü günde gadymy Daşowy topragymyzda teden mübarek gadamyň düşmegi, ähli raýatlarymyň şol sany biz ýaşlaryň kalbynda bu ýysanç duýgusyny
hata goşulanyrdy. Gahrman arkadaşymyz bugün köne biziň ýokary okuw mekdebimize gelip talip ýaşlar bilen bilelikde umum okuw sapaňyzy geçmeňiz biz talip ýaşlarda buýsanç duýusyny döretdi. Mehriban arkadaşymyz siziň musguluk ýol ýörelgeňiz, öwüt nesihatlaryňyz, maslahatlaryňyz biziň üçin ýol ýörelge terbiýe mekdebidir. Rowaşlyklar bilen nurlanýan döwrümizde halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna Gahrman arkadaşymyz siziň halkymyza peşkeş beren Ömrümiň manysy adly edebi çeper kitabyňyz biz üçin ajaýyp sowgat boldy. Hormatly alim arkadaşymyz, siziň bu kymmatly eseriňiz bize durmuşymyzy ýaxşylyklar bilen baýlaşdyrmaga, bedemäge, halkymyzyň söýgüsini, anamyny we paly ýaşlar bolup ýetişmegimize ruhlandyrýar. Mehriban arkadaşymyz, biz hem geljekde halkymyzyň, hormatly prezidentimyzyň, Gahrman arkadaşymyz siziň anamyzy ödemegi, özümiziň mukaddes borjymyz hasaplap, eziz watanymyzyň mundan beýläkem gülläp ösmegi, özgörmek üçin özümiziň zehinimizi, ujur gaýratymyzy, ihlasymyzy, ilim bilimimizi gaýgyrmar, okar hemde döredör. Mehriban arkadaşymyz, siziň bize beren öwüt nesihatlaryňyz, döwletli maslahatlaryňyz üçin köp sawaltyn aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belet başyňyz aman bolsun. Mehriban arkadaşymyz. Alim arkadaşymyz häzirki döwürde bilim ilgimiňi, maglumat tehnologiýalaryny, elektron serişlerini ulanmak bilen okutmagyň we bilim işini dolandyrmagyň gadyraşdyrjy hukuknamalarynyň selzerlendigini bellädi. Ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine sanly ilgimiň giňden ornaşdyrmagyna, bilim terbiýeçilik işleriniň degişli maglumatlar, elektron gollanmalar, interaktiv multimedia programmalar bilen üpçün edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Şeýlegem çykyş edenler almy işlen meşgullanmak, dünýä tejribesini içgin öwrenmek orna ähli zirur şertleriň üpçün edilendigini, munyň bolsa talip ýaşlaryň taýla bilen näme bolan hüwgüsiniň artmagyny şertlendirýändigini bellädiler. Men Türkmenow Hojalyk institutynyň muallimi Aýdyby Gutlaýewa. Edid arkadaşymyz berkarar döwletimiziň täze ýamynyň alkymşyl döwrüniň bu şogulalygyny biziň kalplarymyzda, hakydamyzda ebedilik ýaşar. Çünki siziň biziň ýokary okuw mekdebimize gelip adamkärçiligiň beýik nusgasyny görkezip, talip ýaşlar hemde muallimler bilen geçiren açyk umumy sapaňyz biz muallimler üçin aýratyn nusgalarlykdyr. Edid arkadaşymyz siziň ýaşamany, döretmäni, gurmany öwredýän, ömrümiň mansatly ajaýyp eseriňiz biziň günnelik terbiýeçilik işimizde, ýan kitabymyzda, gymmatly gollanmamyzda öwrüldi. Bugünkü gün Türkmeniň milli ýörelgelerini dabaralanyryň asylly başlangyçlaryňyz arkadaşy serdarymyz tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Ýagny ýurdumyzyň iň uly pudaklarynyň biri bolan owy hojalygyny sanly tehnologiýalara esaslanyp, ilmi daýanyp ösdürmekligi, halkymyzyň azyk howpsuzlygyny üpçün etmekligi giň mümkinçilikler döredilýär. Häzirki döwürde türkmen daýhany Mehriban arkadaşymyz siziň badalygy beren başlangyçlaryňdan ruhlanyp, öz zähmetiniň hödürini görüp ýaşaýar. Şonuň netijesinde hem eksportyň görnüşleri barha köpeldilýär. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan önümleri öz topragymyzda bolan öndürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Gahrman arkadaşymyz, biz hem geljekde siziň taýaňyzda arkadaşly serdarymyzyň başyna hasa mäkam jewitleşip, ýurdumyzyň owy hojalyk ulgamyny ıgrarly, kämil, ökdük hünärmeler taýýarlamakda ihlasly zahmet çeker. Edid arkadaşymyz, şu ajaýyp pursatda size we arkadaşly serdarymyza tüýsürekden alkışlanmada aýdýar. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, belent başlaryňyz aman, döwletli tutumlaryňyz elmadamy, rowaşlyklara, üstünliklere besensin. Gahrman arkadaşymyz. Alim arkadaşymyz çykyşlar üçin minnetdarlyk bildirip, häzirki döwürde ýurdumyzda oýsanagy toplamny ösdürmek, bu ýurda meşgullanýan kiçik we orta telekeçiligiň işini höwüslendirmek, wilayatlerde yer kadastrasyny döretmek boýunça döwlet tarapyndan zirur tagallarlaryň edilýänini aýtdy. Bu işleriň ýokary derejede ýerine getirilmegine ýokary hünärli işgärlere mühim orun degişli bolup durýar. Bular barada aýtmak bilen hormatly arkadaşymyz Daşogyň Owa Gyjyk institutyny puwduk üçin zirur bolan hünärmenleriň taýýarlanýanyny, ýaşlaryň ata-babalarymyzyň göreden daýhançyk tejribelerini dügrewap derejede ösdürjekliklerini anam bildirdi we bu urda ýaşlara özüniň durmuş tejribesi boýunça öwüt nesihatlaryny berdi. Ýurdumyzda ýaş nesillerimiziň bilim almagy, hünär öwrenmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Bu bolsa ýaşlaryň kim taraplaryň bilim terbiýeli bolmagyny, olaryň häzirki zaman sanly ulgamdan uňut baş çykarmaklaryny üpçün edýär. Hormatly arkadaşymyz, döwür bilen aýakdaş gitmek üçin ýaş nesliň dünýäniň dürli dillerini, şol sanyna
ingliz dilini öwrenmeklerini netiqat etdi. Yaşların alıma bilime bolan hewesiniň ýokallanmagyny, kitap okumak ýörelgesine mühim orun degişidir. Kitabı söýüň. Alımly bilimli yaşlar bolup, ata watanymyza wypaly gulluk etmek beýik mertebedir diýip alim arkadagymyz aýtdy. Türkmen Obagıjyk Institutunyň rektory ýokary hujaýyna gelip, talipleriň bilim alyşy, professor mugallimleriň iş şertleri bilen institutda alınıp barýan işler bilen tanışyp, gymmatly maslahatlaryny, ýurt netiqatlaryny berenlik üçin Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedowa tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan edip, geljekde de ýurdumyzda oýatanaga toplam üçin ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna, ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdy. Alim arkadagymyz ýaşlaryň sazyşly ösmegi, olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşma uruny döwlet tarapyndan ähli zerur tagallarlaryň edilýändigini aýratyn bellemek bilen sözüni jemledi. Kadırlı yaşlar, oğlumlar, men şunu söylenem, duşumu öğreneyim dedik saat. Bir duşum vardı, hormatly prezidentimizden arkadaşlar, serdamızda, hökümet kurulda yetiren. Biz üçün her birinin bir garaýşyňyz, anaqtaýşyňyz gelejekine düzjek yaşlar vardı. Siýasatymyzda uly ornu var. Ýöne men bir zat öýlen. Gelecek diňe söz öýlen. Onun için men bir gowuşgarym bar, näme? Öňe, diňe, jan watanym Türkmenistan. Mehriban arkadagymyz hemmelere üstünlikler arzu edip birden ugrady. Men Daşawuz welaýatynyň Godag etrabynyň Godag Daýhan birleşiginiň ýaşaýşdy, kärenişdi Ataýyp Tädeway. Onyga şuň Daşawuz welaýatyna gahrman arkadagymyz geldi. Mehriban arkadagymyz bilen idaraşmak maňa da netip etdi. Gahrman arkadagymyz Türkmen Owajyk institutyna gelip biz kärenişler bilen duşdy. Gahrman arkadagymyz bizim hali ýagdaýymyz, maşgala ýagdaýymyz bilen gyzyklandy. Gahrman arkadagymyz bilen duşmagy biz kärenişleriň ýere zähmede bolan hewesimizi artdyrdy. Alim arkadagymyz bilen duşşugyna ýerden ýetişdirýän soýa, mekke jowan, buğday, paxta ekillerimizin ýetişdirilişi olardan netijeli hasyl almagyň uğurlary barada. Içkin gyzyklandy. Alim arkadagymyz özüniň peýdaly maslahatlaryny bize berdi. Biz bulardan uğur alıp has rahmetimizi arttırar. Alim arkadagymyň bize berýän peýdaly maslahatlary, döredip berýän şertleri gelecekde yerden bol hasyl almakda oňy netijelerini berer. Alim arkadagymyz gelecekde türlü görüşdäki owuzlyk tehnikalarynın üstünlüğini getirecekligini aýdyp geçdi. Biz edermen baba daýhallar alim arkadagymyzyň berýän peýdaly maslahatlaryny uğur alıp gelecekde ýurdumyzyň owuzlygyny sürmekde, yerden bol hasyl almakda, ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen owuzlyk önümleri bilen üpçün etmekde, özümizden halal zähmetimiz bilen münasip goşandygymyzy goşjakdygymyzda şu pursatda alim gahrman arkadagymyzy, arkadagy serdarymyzy inandyrýar. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşawuz, Lewap hemde Mary welaýatlarynyň häkimliklerine maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezidentimiň 30-njy maýda sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary barada jekmejek gurrun edildi. Şol wezipeleriň üstünlikli berja edilmegi halkyň arkadagy zamanatynyň zähmet ýeňişlerine beslenmegini üpçün eder. Ýurdumyzyň ykdysadysyny diversifikasiýa ýolundan ösürmek, importda çalışýan halytlara önümleri özümizde öndürmek, eksportda ilerleýän önümlüň möçelerini artyrmak häzirki döwlet siýasatynyň ileri sürýän uğurlarynyň biridir. Bu wezipeniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi owsana toplumyny durmuşa geçirilýän işler bilen aýrylmaz baglanşykydyr. Hormatly prezidentimiň Ak Patat bilen badalaga aljak urak mewsumyny ýokary hil derejesine geçirmek, şu mewsumda çeýniki hyzmat ediş idaralarynyň işini taýyp gurmak, owsana toplumynyň ähli puduklaryny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üçin boýunça alınıp barlayan işler dogrusyny giň işleýän gurrun edildi. Owagyjylyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owagyjylyk çeýnikalarynyň ulanylyşyna aýratyn seljerme berildi.
Masawtarda pile hasılny ýygnamak möwsümini ýokary guramışlyk derejesine geçirmegiň, babatdaky işleri ýürüýte gödäwçilikde saklamagyň, belenen taşryklaryň üstünlikli berja edilmegini üçetmegiň hemde gaýtadan işlemegiň güýdipleri hakynda jekmejek gurrun edildi. Munyň özi o ýetnek toplumyndaky özgertmelerini oruwaşlanmagy eterg berer. Masawtarda ýurdumyň vilayetlerine alyp barýan guruluşlary, gurulýan binalary öz wagtyny ulanmaga taşyrmak, suwy netijeli peýdalamak barada jekmejek gurrun edildi. Bu işleri Owa Milli Maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň esasy şertleriniň biridir. Şunu işleri ýokary hil derejesine we öz wagtynda ýerine ýetirmegini üçin etmegen möhümdir. Masawtarda şaýda bellenýän şany teneleň dawarlaryny ýokary guramaşyk derejesinde geçirmegiň güýdipleri taýyk kesetlendi. Masawtarda döredip berýän mümkinçilikleri we şertler üçin hormat prezidentine tüý sürekdöni hoşallyk bildirildi. Hemem janyň sagy, il ýurt bäxtli işleriniň hemişe rowaç bolmagy arzu edildi. Türkmen halkynyň bayram münasibeti geçirilen sergi tamamlandy. Halkymyzyň ajaýyp milli sunatynyň ikrar edilmeginiň hemem oňa hormat goýmagyň nişan hökmüne geçirilen sergi zehyny halyçylaryň zähmetine berilen ýokary bahadyr. Sergi günüňer halklarynyň köp asyrlyk däýepleriniň öz bolşa dowamyna uruly. Usat halyçlary özleriniň ahlasy zähmeti bilen ajaýyp hallar döredýärler. Şonuň baglykda bu bayramy Amala Haşam sunatynyň milli görnüşleriniň we halkymyzyň medeni ruhy gymmatlyklarynyň saklanýanyny, we geljek nesillere ýetirilýäniňi alamatlanýar. Gademy sowda ýollar şelekeme beýik ýüpek ýoly döwletleriň arasynda diňe bir ykdysady we medeni gatnaşyklaryň ösürilmegine goşant bolman, eýsem täze açyşlary we usullary giňden wagt etmekde hem ähmiýetli bolup durur. Ýurdumyzyň sowda toplumynyň wekillerini hemde eşewur toplary öz önümlerini hemde hyzmatlaryny görkezmäge, hyzmatdaşlar bilen giň gatnaşyklary ýola goýmaga mümkinçilik döreden serginiň köp taraply häýeti eýbolmagy onuň esasy aýratynlygydyr. Şelekeme sergi barha ýaýwanlanyrylýan eksport kuwatynyň ýokulunmagyna giň ýol açdy. Ýurdumyzyň telekeçleriniň önümleriniň köp görnüşi bolmagy, ýurdumyzyň ykdysadyetindäki döwlete dahil bolmadyk puwdagynda ägirtuli özgertmeleň amala aşyrylýanynyň aýdyň beýany uruly. Serginiň netijeleri boýunça has tapawtlanlary degişli guwanamalary goşurly. Şanly seneler münasibetli geçirilen şäherlere gatnaşyjylar hormat prezidentine ýüzden we kabul etdiler. Onu ýurdumyzyň ähli urardaky ösüşleriniň hormat prezidentiniň amala aşyrýany işleri bilen berk baglydygy bellenilýär. Şeýle-de magtumladynaky milli sazy drama teatryna çağılar goraman halkara güni münasibetli. Maýa Kuliýewadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýürüýte saatçylyk mektep internadynyň mukam skripkaçylar toporynyň Batyar Nesiller adly konserdi geçirilip, konserdiň dowamynda ýaşdäki çağılar türkmen we daşary ýurt kompozitorlarynyň eserlerini joşgunly ýerine ýetirdiler. Mälum şaly mukam skripkaçylar topory ençeme ýyllaň dowamyny ýurtmyzda we daşary ýurtlarda üstünlikli çykyş edip, öz dinleýijilerini täze eserleri bilen tanıştyryp gelýär. Topar ençeme baýraklanan eýesidir. Şeýlekeme halkara okuw ilmi merkezine TMK gaşy bütün dünýä görüşgüni münasibetli. TMK-nyň ýaş bedeniň saglygyna ýetirýän ziýanatly alma amaly maksady geçirildi. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň vilayatyna we paýtaxt Naşybatda 31-nji maýda saat 20-den 1-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna azkem ultqalyp Demiraldyk Nurdan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýa etraparyna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna azkem ultqalyp Demiraldyk Nurdan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Marwul aýtyna azkem ultqalyp Demiraldyk Nurdan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa ýetine 17-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Liverpool ayetinde adı kemurtuqalıp demirad kun ordan tildigi sekundda 9-14 metre etiyen şemal uçurum. Hova gecetine 18-20 gradus mayl, günnüdüne 32-37 gradus ısı bolor. Daşoğlu ayetinde adı kemurtuqalıp demirad kun ordan tildigi sekundda 7-12 metre etiyen şemal uçurum. Hova gecetine 18-20 gradus mayl, günnüdüne 32-37 gradus ısı bolor. Payitaht Naşhevatda adı kemurtuqalyp demirad kun ordan tildigi sekundda 8-10 metre etiyen şemal uçurum. Hova gecetine 19-21 gradus günnüdüne 34-36 gradus mayl bolor. Yurdumuz boýunça iýun aýynyň birine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşyry. İdil vatandaşlar ýaz fasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan sekiri götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgenmegi bilen baglanşykly howa şertlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsul täsirlerini öňünalmak maksady bilen ağız burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýeşere bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenip basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri esenýär. Ähli ösüşleň özününe bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edilýär.